Mehribanda onlar, edidilleşler, kadırdan tomoşaçılar, öýüňize bereket, ömrüňize bereket, tavrıňyza, aň düşünjeňize, ilgün mähbetli işlere goşýan, goşantlygyňyza bereket. Hemmäňiz sawurgunmy, sagaman otursunňyzmy, sagaman işläp ýörsiňizmi, öýçerler, hemme gurgunçylykmy. Bilinçli ýaly bir näçe günlükde daşary ýurtlardaky öňkü, soňky Türkmenistanly watandaşlaryň gatnaşmagyna täze bir propaganda başlady. Täze bir yalan propaganda başlady. Olum birleşmek. Inni şu birleşmek bilen bağlanşykly düň bir gyýtgazyk bir düşündiriş, bildiriş videosyny oýduk. Şondan soň gaty köp sanly haýyş gelip goşdy. Şeýle de köp sanly pikirleri bar, teklipleri bar, bellikleri bar, tankytları bar. Köpsi bilen ýazyşdyk, köpsi bilen gürleşdik. Sesli, videoly ýöne käbir watandaşlaryň aýratyn üstünde durup düşündirmegimizi isleýän käbir zatlar bar. Şo zatlar barada gürleşdik, ýöne aýtdylar. Şu aýdylan zatlary ýörüýte bir video edip kanala goýsaňyz, beýleki watandaşlaram şu aýdylýan zatlar barada öz pikirlerini goşsalar, paýlaşsalar, halk köpçüligine ýetirseler diýdi. Inni Mehribanda onlar oğlu bilen bir zady gözüňinde tutmaly. Bir iş etjek bolýan. Ýöne şol iş başa barany. Muň 3 tane sebäbi bolup bilýär. Birinji sebäbi şol ediljek bolýan işi edilmeli ýaly dälle näme dogry ediljek bolýany üçin bolany. İkincisi şol işi etjek bolýan adam aslında özü başarnykly däl. Şol işi başaryp biljek ukyp ýok, ukupsuz. Talant ýok, ukyp ýok. Şoň üçin başa barany. Üçüncü sebäp, iň esasy sebäp, bu tebigatyň kanuny bilen Allah Taala Allahy düzüňini deňagramlygy, sağlaşygy bilen baglanşykly. Esasy bir sebäp. Ediljek bolýan işiň metody hemme zada dogry. Birinji we ikinji sebäpdäki gözüňde tutulýan zatlar. Meselem, şol işi dogry metod bilen etjek bolýar. Bilýär nähili edilýänligini, dogry metodyny bilýär. İkinji şert, ikinji päsgelçilik. Munda ikinji päsgelçilik hem ýok. Näme üçin? Bu ukyply, bu talantly. Ýöne ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna peýdaly, adamzada halka peýdaly däl. Öz bähwidine çapýan, haram nefsine çapýan. Bolan üçin birinji we ikinji sebäpler onda ýok bolsa, üçüncü sebäpden özü dogry, halal tebigatyň kanunlaryna, Allah Taalaň Allahy deňagramlygyna, sağlaşygyna gawat gelmeýänligi üçin, özü dogry düzgün adam bolman üçin şol iş başa barany. Ina şu üç sebäpden başa barmaýar iş ediljek bolýan iş. Inni özüň üçin, bir adamyň, bir watandaşyň özü üçin etjek bolýan işindäki şertler bilen halkyň geljegi üçin, halkyň ýagdaýyny düzeltmek üçin, ähli umumy adamda gymmatlyklary üçin ediljek bolýan işlerdäki şertler bir-birinden düýbünden tapawutly. Şoň üçin şahyslar bilen baglanşykly şertleri siz halk, jemgyýet, syýasat üçin bolmaly şertler bilen hiç wagt çalışmaň, garaşdyrmaň, bulaşdyrmaň. Türkmen halkyna, Türkmenistanlyň arasyna gowa adamlaň, halal adamlaň, päg adamlaň nesli tükellimi, gyrylmy, nirde bir owru jümle. Häzirki rejim bilen bile döwleti talan, halky talan, her hili
cenayata, bir kanunçuluğu soňuna çenli goşulan, şondan öz haram bähwidi üçin peýdalanan adamlary biz jemläp, şolaň arasynda da biz goşulup halka peýdaly iş etjek bolmaly. Şunno bir logika barmy? Halka peýdaly, halka ziyan veren adamlary üýşürüp, şolaň arasynda da bizi goşup halka peýdaly iş etip bolýarmy? Siz şoňa anan ýaňylmy? Halka kim peýdaly iş etip bilýär? Özüne peýdaly adam. Özüne peýdasy bolmaýan, özüni oňarmaýan adam. Bulan başga bir şert, bulan başga bir tarapy işin, hakikatyň başga bir tarapy. Näme üçin özüni oňarmaýanlary sürep şolardan gahrman, şolardan siyasi bir figura ýasamaly. Näme üçin? Şol işi, şol talaby aňyrýany bilen kanaatlandyrýan watandaşlarymyz bar. Ýöne olar bolgusuz reyting üçin ya kameralan garşyna çykyp özüni, halkyny, ýurduny maskaralap ýören o. Näme üçin biz oýnatkydan gahrman ýatamaly? Näme üçin haramzadadan biz ýagşyzada ýatamaly? Şu logika bilen halka peýdaly iş edip biljeňizde anan ýaňyzmy? Ya şeýle absurd düşünceler bilen, taktikalar bilen, oyunlar, hilegerlikler, yalan propagandalar bilen halka peýdaly iş edip boljagyna anan ýaňyzmy? Eger siz anan ýan bolsaňyz şoňa, onda ýoluňyz açyk bolsun. Goşuluň näme etseňiz edin. Ýöne bir näme üçin goşulma. Hak bileleşigi şeýle de biri-birinden garaşdyk, öz başda kereket edýän intelligensiýaň wekilleriniň öňdawarjylaň, sunmut, medeniýet, jemgyýetçilik, syýasat işgärleriniň, studentleň, zähmet migrantlaň gatnaşmagyndan emele gelen bir bileleşik, bir erkin görünüşde. Bärde bir adam ýok, bir lider ýok. Her kimiň öz borjy, wezipesi, ukyby bar. Her kim öz ukybyny başarýan, bilýän işine görä jogapkärçilikli hereket edýär. Ýöne biz çykyp reyting üçin maskara bolamyzok, wejera bolamyzok, reklama reyting üçin bolgusuz zatlar edemizok, şow edemizok, geregem ýok oňa. Wagty gelende hemmesini görersiňiz. Şoň üçin hak bileleşigindäki kimi şotaý goşup bolýan bolsaňyz, goşup bilersiňiz. Ýöne hak bileleşigi öz halal ýolunda, hak hukuk ýolunda, adalat ýolunda, akyl paýhas ýolunda öňden bäri etip gelýän işlerine mundan meýlegem dogam eder. Şoň üçin ýürekdeşler, pikirdeşler, iýilleşler, garyndaşlar, howsarlar, mehriman doganlar, iýilleşler, mehriban, eziz, kadırdan Türkmenistanlılar gayrat edin, hak bileleşigini absurd işleň içine goşşak bolma. Diktatorlukdan halas bolmaň ýoly haram bilen halaly garmak däl. Ogry jümrülerden medet gözlemek, haray gözlemek däl. Özüni oňaryp bilmeýänler, ogry jümrüler, her hili jenayatlara gatyşanlar, lewdi halal bolmaýanlar, özü haram adamlar. Nefse vur, görüp, iň bir nirde bir negativ minus var bolsa, hemme zady özüne birleşdiren, adam bolup bilmeýän, ýyle goşulmaýan halkara guramalar gollan okmuşun, halkara guramalar üns veren okmuşun. Halkara guramalar samsyk däle. Halkara guramalarda işleýänler hem samsyk däle. Kimin kimdigini bilýärler. Ogurlaň bileleşigini, jümrüleň bileleşigini, absurd bileleşigini, absurdistleri, huppozisiýany näme üçin gollamaly? Olarda logika bar. Olarda tejribe bar. Olarda wyjdan we insaf bar. Näme üçin ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny baskylamaly? Ogurlara, jümrülere, absurdistlere, huppozisiýa şolaň bähwitçikler üçin. Şu adeçini hiç tad edip bilmediler, başaryp bilmediler. İstanbullu, bollu, şeýle bollu, beýle bollu diýilýän zatlaryň hiç biriniň suwutnamasy ýok. Suwut
kaziyet suutnaması olmayan zatlar üçün karar berýärmi? Beren oňa 25 adam gurruňy var. Bu 25 adam kim? Hakyky bular aktivistmi? Ya rejim bilen belli bir şertlerde dilluşuk edip şol etmeli buyruklaryny şol buyruklary dogly berjay edip bilmän soň rejim bilen arasyndaky dilluşugyň sırlaryny bütün dünýä äşkär etmedi ýaly derrow tutulup ýygnalyp kontrol astyna tutulmaly 25 adam. Ya hakykatdanam halky jemgyýeti halal, dogry ýolla, dogry metodlar bilen herekete geçirip biljek 25 adam. Ya da 3-nji diktatorlyk başa barman helak bolan fursadyna inha biz daşary urtdan aktivistlerimizi getirdik, oppozisiýany getirdik, şolara Türkmenistanyň ýurduň içinde partiýada açtyrdyk. Inha Serdar kakasyna, atasyna meňdänok dogly demokratiýany getirdi diýip bir salym öz kontroluny dogly güýçlendirýänçe oynamak üçin ulanjak oyunjoklarmy, oynatgularmy şol 25 adammy, şol 25 adam bilen balanşykly beýleki adamlar. Berde gaty gümürtük garanky düşnükli zatlar var. Şoň üçin bir zada düşünjek bolsaňyz, pikir etmeli. Yalan bilen dogryň, haram bilen halalyň arasyndaky tapawuty biljek bolsaňyz, ýekeje ýoly bar. Oýlanmak, pikir etmek. Pikir edin, oýlanyň. Eliňizi wujdanyňyzyň üstüne goýuň. Haýzy dogry, wujdanyňyz näme diýär eger baglansa. Şoň üçin bu biderek manipulýasiýalara gerek ýok. Öňkü, soňky ogry jümrelerden halkyň adam tanyna goşmadyk. Goşmajak adamlaryny jemläp olardan gahrman ýasajak bolmaga, olardan hökümet ýasajak bolmaga gerek ýok, muň logikasy ýok. Eger siz şunu etjek bolýan bolsaňyz, onda diýmek siz 3-nji diktatorlyk isleýäňiz. Şuň terjimeti, manysy 3-nji diktatorlyk. Başga hiç tatda. Halka peýdasy bolmayan adamlar üýşürüp, nähili halka peýdaly iş etip bolýar. Şuň logikasy barmy? Bize göremiz okşayda logika. Eger düşünmeýän bolsak, biziň aňymyz çatmaýan bolsa, yetmeýän bolsa, şuňa onu düşünürüm sedem. Inha biziň soňky bir gyýjüňiziň dowamyna dünkü videodan soň, gysgaçyk videodan soň özara diskussiýalarda, pikir alşykliklarda edilen gurrumlardan çıkarılan netije şu. İnneti tesvirlere yazın. Absurd bileleşigine öýüden oňarmaýanlar bilen birleşip şolar bilen bileleşip halka peýdaly iş etip bolýarmy? Onu näme üçin halk bu vatandaşlary aýyrýar? Näme üçin biziň onna dilimizde, ahlak kadalamyzda, edep terbiýemizde adamlar topar bölünýär? Ýawşy adam, yaman adam diýip. Lewzi halal, newse gur diýip. Şolar ýaly atlar, sypatlandyrmalar bara. Jemgyýetde her hili häsiýetde adamlar bolup bilýär. Ýöne bolmaly. Bular hökman bize gerek. Hakykaty, durmuşyň lezzetini seljerme üçin bulan hemmeti gerek bize, gerek gelýär ýok. Gerek bu adamlar bize. Jemgyýet şundan emele gelýär. Ýöne ilgün bähwetli işi diňe halallyk bilen, halal adamlar bilen, dogry adamlar we dogry metodlar bilen edip bolýar. Şoň üçin ýalňyşmajak bolar. Bir ýerde biri ýalňyşýanam bolsa, şowsuzlyga duçar bolýanam bolsa, şoň niýetine seredin. Näme üçin şolaň işi başa barany? Näme üçin şolar şol işi başaryp bilenok? Ýanky 3 sebäp. Ya ukuyuplu däl özü, ya da ukuyuplu ýöne saýlap alan ýoly halka peýdaly ilgün bähwetli däl. Öz haram nefsi ya da başga güýçlüň
hyzmatkarlyk üçin edilýän finansiýa. Başga bärde logika ýok. Garaşýan tesbirleňizde ähli halk bolup sete goýulyşyp geçireliň. Şu edilýän çağırışlara goşulmalymy? Şolaň arasyna baryp goşulyp, şolar bilen bir ekrana çykyp şu hakikatlary aýtmalymy? Gerek barmy şu hakikatlary aýtmak? Amerikan täzeden açmaga gerek barmy? Bilinýän zatlar adylar. Ya bilinenokmy bu zatlar? Ya bu zatlar diňe biz pikir edip bilýärmi? Biziň töwerüňiz, biziň hak bileleşiňiz, başga adamlar pikir edip bilenokmy? Belki biz ýalňyş pikir edýändir, ýalňyş tarapdan edýändir. Şolar ýaly bolsa düzedin, gaýrat edin. İl biziň aýnamyz. Eger dostuň aýnasy bolsa, biziň hem aýnamyz il halk. Şoň üçin aýnamyz bolun, görkezin bizi. Dogrulary, hakikatlary, maslahatlary. Köp sag bolun. Her sowaby müň bolup toýlaňyzda gaýsyn. Toý saçakly gatnaşyp duralyň, gyýyska wagtda watanymyzda haramzadalardan azad edilen, arassalanan watanymyzda, ýurdumyzda, öýlerimizde, milletlerimizde, mukaddes toprağımızda. Hoş, sag bolun, inniki efir duruşyklarymyza çenli. Allah ýarıňyz bolsun.